Bismillahirrahmanirrahim. Siratun Nabi sallallahu aleyhi ve sellem'in 69. kısmetinde bizler. Elbette avvalki kısmette Seriye-i Raci' bayan boldy. Seriye-i Raci xeyli dilharaşdy, takriban 10 dane ashab-ı kiramı firib berip şehit ettiler. İçinde Hazreti Hubayb radıyallahu teala anhu hem mazlumane şehit boldy. Çünkü hıyanet etti kafirler Peygamberimiz aleyhissalatu vesselama. Indi bul aydyljak seriye bename Seriye-i Bi'r-i Maune diýiliyor. Seriye-i Bi'r-i Maune Seriye-i Raci'den göre hem dilharaşrak musulmanlara ketteken hıyanet bolan seriye bul. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem avvalky wakyýadan hem xeýli ýüregi hasta bolante. Takriban şul aýyň içinde ýene-de bir wakyýa banamy Biri Mauna ruh berdi. Nädip? Abu Amir Bara ibn Malik musulman däldiler. Medinä geldiler Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň ýanyna. Resulullah aleyhissalam muňa islamy piş etdi, musulman bol kamýap bolarsyň diýdiler. Abu Barra hiç jogap bermedi, ne red etdi, ne kabul etdi. Ondan soň Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamdan aýtdy ki, ýa Resulallah diýdiler, kança däne ashabyňy bilýon-bilýonyny intihap edip meniň bile bile goş, Ähli Nejde alyp baraýyn diýdi, şo ýerde dini yslam merdime iblag etsin. Merdime dawet etsin, tablyg etsin. Şaýat ki merdim ýüregi ýumşap imana gelse diýdiler. Misli ki Mekgeden Medinä gelipdiler, Medinede fakat bir nefer-te, Mus'ab ibn Umaýrtylar. Ana şul dawet edip-edip kança nefer musulman bolup gitdi. Lehaza ähli Nejde diýdi, sen meň bile kança däne ashabyňy goşgun, olara Kuran tälim bersin, musulman boljagyna kelime tälim bersin, bu işi ediň diýdiler. Pygamberimiz aleýhissalam çünki owal hem bişik görente, mana şul aýyň içinde on nefer şehit boldy, kafirler firip berdi. Resulullah aleýhissalam aýtdy ki, men ähli Nejdden korkýan diýdi. Mabada bizlere firip berse-u ashabymy şehit etseler, ýa kaýsy bir hyýanat etseler diýdi, şo lihazdan men beribilmeýän. Goşubilmeýän seň bile nefer diýdiler. Amma Abu Amir hili ysrar etdi geplerinde, Pygamberimize ýalbardy aýtdy ki, men zamin şoňa diýdi. Men kefil diýdi. Abu Amir bin Barra munuň özi kaýsy bir kabylanyň moýsefidi bolýardy, Beni Amir diýen kabylanyň. Aýtdy, Men kefil bulara diýdi, men zamin. Men zamin u kefil bolan bilem hiç kim çet bile garabilmeýär bulara diýdiler. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam gördi ki Abu Amir hili ysrar edip otyr, hop aýtdyk onda saý diýdiler. Bir riwaýatda 40 nefer gelýär, amma Buhary şerifiň riwaýynda 70 nefer. 70 nefer ashab-y kiramy saýlady, özem hemmesi kary Kurantylar. Kary Kurantylar, Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam bulary ashabyň içinden saýlady, özem ashab-y suffadantylar. Pygamberimiziň iň ýakyn şägirtlerinden te, bular ashab-y suffanyň jümlesindendiler. Gündiz tarafdan jeňňel gidip odun getirýärdi, arka ýükläp satýardy, ana şony satyp nan getirip, başga iki hadys öwrenýär, ilm öwrenýär, olaradam bile iýýärdiler oturyp, Ana şunýa bir adamlardy bular. 70 däne edermen karylar. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam bulary saýlap-saýlap, bularyň içine Beni Saada diýen kowumdan Munzar ibn Amr razyýallahu teala anhuny emir taýyn etdi. Bulara. Ana şödüp bulary munazzam etdi-de Abu Amire goşup bulary iberip goýberdi. Bular diýer zaman ki Medineden çykdylar. Biri Mauna diýen mantyka geldi. Biri Mauna diýen mantyka bolsa Beni Amir bilen Beni Süleýmiň ortasyndady. Bul iki kabile häli musulman bolan ýokdy, kafirdiler. Şul iki kabilanyň ortasynda Biri Mauna diýerdiler bir mantyka. Şo ýere bular geldiler-de, düşdüler, dem aljak boldular. Anynda Ashab-y kiram öz içinde Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň beren namasyny Amir ibn Tufeýli bedbagt sersahtarin düşmeni islam. Ana muňa ertip bermeli. Ashab-y kiram meşwere etdi bul namany kim muňa ertip berer diýip Pygamberimiziň hatyny. Pygamberimiz aleyhissalam içinde ýazandy ki, mana Abu Amiriň takazasy bilen men şunça däne ashabymy iberdim, Kaýsy ki dine geljek bolýar, dine gelsin, ugrasyn, kaýsy ki geljekde bular zor bile getirmeýär. Misli ki şu wagtda dawet-u tabligni. Tabligiler gelýär, merdime din-islam düşündirýär, öwretýär, ýagşy ýol öwretýär. Merdimi ki eşitýär, eşitsin, eşitmese hiç gepi ýok. Özlerinden iýýär, özlerinden içýär. Pygamberimiz aleyhisselam aýtdy, şul 70 tane neferi men goşdum. Bulara zarar bermäň, bulara noksan getirmäň. Hatda bularyň ýanynda bir saý munazzam asliha ýokdy. Fakat defasy üçin birek-birek şemşir bar. Ana soň diýer, Sahabeý kiramyň içinden Haram bin Mulhan, Ummu Süleýmiň agasy bolýar, dogany, bul kabul etdi, men Pygamber Hudaň namasyny ertip bererin diýdi. Namany emir munuň eline berdiler, bul bardy Amir ibn Tufeýl bedbahtyň ýanyna. Namany munuň eline berdiler, soň bul diýer, namany hatda açyp okymady. Misli ki mana şul hat maňa gelse, şu rakam bolup gelse hatda şuny bir açybam görmediler, şul endaza. Sorady, Bul namany kim iberdi? Pygamberimiz aleýhissalam iberdi diýdiler. Hatda şoň içini açybam görmediler. Ana soň bolsa bul diýýär, arkasyndaky duran bir bedbagt bardy oňa yşara etdi, ur diýdi. Ana bu sahabeý ki nama getiripde, sefir te, nemaýanda te, hiç bir kişwerde haky ýok halaça nemaýandany öldürseler, sefiri öldürseler. Bu haky ýok ýagny. Her kişweriň yslamy bolsun ýa kafir bolsun, hatda uruş bolup duran kişweriň sefirinem öldürmek ijaza ýoga, kanun ýoga. Amma bu bedbagt Pygamberimiz aleyhisselam sefirini öldürdiler. Ana soň yzyndakä yşara etdi ur diýdi. Arkasynda kaýsy bir nefer dute, muny hanjar bilen arkasyna urdular. Arkasyna hanjar bilen urdular. Bul diýe elini alyp baryp gördi, gan ekeni. Ýaňky Ibni Haram razyýallahu taala, Haram ibni Malhan razyýallahu taala anhu aýtdylar ki, Allahu akbar kamýap boldum diýdi. Allahu akbar kamýap boldum diýdi. Meňe şahadat nesip boldy diýdi. Jabajaý şehit boldy bul. Ana şödüp bolsa bul bedbagt naman getiren ashabam şehit etdiler. Soň diýor, ýaňky Amir ibn Tufeýl bedbagt kabileýi Beni Amire nama ýazdy. Aýtdy ki, men eşitdim ki Muhammediň ashaby sizlere, afradyňyzy, kowumlaryňyzy dinden çykarmak üçin, azdyrmak üçin fylan mantyka gelip durmuşyn, lihaza sizler hemmäňiz şemşir eliňize alyň urşaly diýdiler. Birini zynda goýmaly giderine diýip nama iberdi. Ýaňky kabileý Beni Amire nama ýetişdi, gördi, okyp gördi şu rakam gürrüň. Soň bular tahkyk etdiler, bu nädip geldikä? Kaýsy jür'et bile geldikä bul Ashaby Muhammet aýny biri mauna mantyka diýdiler. Tahkyk edip görseler Abu Amir bulary getiren ekeni wasyta bolup kefil bolup. Abu Amir zamaniki kefil bolup geldimi? Beni Amir ýaňan dubara nama ýazdy ki bizler bul işedi bilmeýäs diýdi. Çünki Abu Amir Bara ibn Malik muňa kefil bolupdyr, zamin bolupdyr, bizler hergiz uruşmyýas diýdi-de, imtina etdiler. Soň bul bedbagt emsim oturdymy? Ýok. Amir bin Tufeýl diýer, kabileýe Beni Selime nama ýazdy. Kabileýe Beni Selime nama ýazyp aýtdy ki, Muhammet ashabyny iberipdir, bizleriň hemmämiz azdyrar diýdi. Aýallarymyzy, erkeklerimizi, nowjawanlarymyzy azdyrmasyn diýsek, onda şemşir elleriňize alyň diýip, oňa nama iberdi. Ana soň Beni Selim diýer ketdeken taifeti bular. Ol taifanyň içinden üç kabile kabul etdiler uruşmaklygy. Kaýsy-kaýsy kabile? Usaýýa, Zakwan we Ra'l. Ana bul üç däne taifa jawanlaryny jemledi, şemşir ellerine berdi-de, ýaňky Amir ibn Tufeýl bedbagtyň ýanyna gelip, Ashaby kirama tarap hereket etdiler. Bardylar Ashaby kiramyň daş-töweregini alyp muhasara etdi. Ashaby kiramyň emiri ýaňky Abu Amire aýtdylar, Ho, sen ho bizleri Medineden alyp gaýtdyň, aýa şyň üçin alyp gaýtdyňmy, firip bermek üçinmi? Abu Amir her kança aýdyp gördi, kim kabul etsin? Hiç kim kabul etmedi. Lihaza Ashaby kiram orta muhasara edip, bular hili uruşmaklyga dowam etdiler. Ashab-y kiram bir katra jany, gany bedende barça uruşdylar-u, bular bilen ýakalaşdy, şemşir bilen bil-ahyry şehit bolýar. 70 nefer kary Kurany bir ýerde şehit etdiler bu bedbagtlar. Olam firip berip ýany. Eger ruýa-ruý uruşsa hiç müşkil ýokdy. Saýy ki gazwa-i Uhudda 70 nefer sahaby-i kiramdan şehit boldy. Ol ruýa-ruýdy. Bülkül meýdandadylar, her kim zorawar bolsa şol bolmalydy, amma bu firib-ä. Bulhu, ýaňky ashaby kiram pygamberimize firip, bu ihanat bul. Ana ashaby kiramyň 70 nefer hemmejik şehit bolýar, fakat bireň içinde zahmy boldy. Kim? Kab ibn Zeýdi Najjar razyýallahu taala anhu. Hazreti Najjar razyýallahu taala anhu zahmy bolanty gaty zahmy bihuş bolup ýykyldylar. Ana syrf şul bi zinde galdy bulaň içinde, ýene birek sahaba bar ol zinde galanty. Ana 70 nefer kary Kuran bir ýerde şehit etýärler. Bul sahaba diýor Gazweý Handakda şehit boldy soň, iki ýyl soň takryban. Ýa bir ýyl soň Gazweý Handakda şehit bolýar, bu ýerde nesip bolmady şahadat. Ana bul zahmy bolup ýykyldylar. Indi geldik iki däne sahaba başga ýerdedi. Kim kim? Munzar ibn Ukba bin Amir razyýallahu taala anhu we Amr ibn Umaýýe Zamary razyýallahu taala anhu. Bul ikisi bolsa Ashab-y kiramyň düýeleriniň atlarynyň ýanynda ýükleriň ýanyndadylar. Bir wagt gördi ki, Ashab-y kiramyň duran ýerinde guşlar daşyndan aýlanyp ýeti. Guşlar aýlanybu, çaň-u, girdi-gubar ýokary galyp ýeti. Bul ikisi aýtdy ki, enşalla haýryýet bolsa. Bular diýe ýüklerini düýeler goýdy-da, hereket etdi, barsa, hemme ýaranlary şehit bolup ýerde ýatylar. Bularam jezbe göterip, joşu huruşa münüp bardylar. Bularyň içinden hezreti Munzar jabajaý şehit bolýar. Onam şehit etdiler. Galdy ýaňky Amr ibn Umaýýeý Zamary. Bul bolsa zahmy bolup, muny esir alýarlar. Esir alyp, muň el-aýagyny daňyp aldylar. Soň diýýär ýaňky Amir ibn Tufeýli bedbagt. Bu rezil mundan sorap tahkyk ediberseler, hezreti Amr ibn Umaýýe bolsa Beni Muzir diýen kabyladandy. Kabylaýy Muzirden-te. Ana kabylaýy Muzirdenligini bildi-de muny azat etýär. Aýtdy ki, Kabylaýy Muzirden bolsaň men seni azat etjek hiç zat diýmeýän diýip, muň el-aýagyny çöçdi-de, Bar git diýdi, gaýdyp gözüme görünme diýdi-u, ýaňky sahabaýy kiramyň birini şöt iberdiler. Ana indi şunça neferden fakat birek nefer bir sahaba zynda galdy, olam zahmy pygamberimize tarap hereket etýär. Gel-de, ýolda gelip oty, indi bu sahabaň ýüreginde şul bar ki, men munça ýaranymyň şehadatyny nädip çydaýyn? Nädip baryp pygamber Hudaý aleýhissalama aýdaýyn ki, munça nefer şehit boldy, olam bir günüň içinde. Häli hiç iş etmän durup, niýeti halysdy bularyň. Indi ana şul oý, şul pikirde gelip otyte, mantykaý Karkara diýeti bir jaýa. Karkara diýen ýere geldi-de, daragtyň aşagynda gamgin u anduhgin bolup otydy şu ýerde. Iki däne ýahudy geldi. Iki däne ýahudy geldi-de, Beni Kulab diýen mantykadandy. Beni Kulabdan iki däne ýahudy gelip, munuň gapdalynda oturdylar saýada. Soňra-da çünki munuň munça nefer ashaby, munça nefer hemdiwaly şehit bolansoň, ýüreginde intikamam bardy. Ana bul fawran şemşirini aldy-da, iki däne ýahudyny öldürip goýdy. Jabajaý. Sen kafir diýdi, ana ony öldürdi-de, ony şu rakam hala getirdi. Soň bir wagt gördi ki, talaş edip görse, ýanyndan bir warak çykdy. Waragy okyp görse, Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň tapbasam bar, imzasy, we Pygamberimiz bular bilen ähdinama eden ekeni. Ýagny sizlere musulmanlar hiç zat diýmez diýip, ýa tujjardyr, ýa kaýsy alym-berim etýän adam, ana bu sahaba gaty puşeýman boldular. Hili, Pygamberimiz aleýhissalam bulara pana beren ekeni, sen musulman öldürme diýen eken, amma bul gaharyň ýüzünden bul işi edip goýdular. Ana bilahyra bular diýýär, ýaňky sahaba Pygamberimiz aleýhissalam ýanyna Medinä geldiler. Medinä geldi hili, halaty harapdy. Hazreti Omar razyýallahu taala anh gördi ki, hili pereýşan, sorady aýdybilmediler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň ýanyna bardy. Resulullah sallallahu aleýhi wesellemiň ýanyna baransoň, Pygamberimiz ahwaly aýtdylar. Aýtdyk, ahwaly hiç ýagşy däl diýdi, ýa Resulallah. Bizlere firip boldy, hyýanat boldy. Ho nädip, şu iberen hemme kary Kuranlaryňyzy şehit etdiler diýdi, hyýanat etdiler. Ho nädip mana şul şram-şrakam halat. Resulullah sallallahu aleýhi wesellem häli Uhudyň zahmysy çykan ýokdy ýüreginden. Häli Uhudyň pereşanlygy çykan ýokdy. Bu pereşanlyk gaty pereşanlyk boldy. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam sabyrdan başga näme etsin? Resulullah sallallahu aleýhi wesellem diýer, Bul kabylalary ki bu işi etdi, Ra'l, Zakwan, Lahýan, Usaýýa. Ana bul tört däne oba Pygamberimiz takryban 30 günläp duaýy-bed etdiler ertir namazdan soň. Ertir namazdan soň duaýy kunut okýardy. Duaýy kunut okyp Pygamberimiz bulaň hakyna beddua etdiler. Taýyn ki 30 gün pura boldy, bularyň dişlerine geldi ki şu ashablar dişine girdi. Riwaýatda gelýär, Kary Kuranlar hemmesi jennetde, bular aýtýar ki bizler Allahdan razy, Allah bizlerden razy, kamýap bolduk diýdiler, ana ondan soň Pygamberimiz aleýhissalam bedduany goýdy. Takryban bir aýlap bularyň haklaryna Pygamberimiz beddua edendi. Indi geldik ol iki däne ýahudyýa. Iki däne ýahudyny öldüreninem gürrüň berdi sahaba. Ýalan aýtmýar bular. Sahaba-i kiramda ýalan ýok, ýagny, hatda dardan asyljak bolsa dogry aýtýar. Sahaba aýtdy ki, Ýa Resulallah, başga bir işem boldy. Hä näme? Iki däne neferi men öldürip geldim, Beni Kulabdan ekeni. Olam siziň bilen ähdu-peýman eden ekeni. Ana Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy ki, Kaşki tahkyk etseňdiň! Kaşki tahkyk etseňdiň! Hop bolan iş boldy, bilahyra Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam musulmanlardan pul ýygnady. Pul jemledi, bul iki däne neferiň hun bahasyny berdiler. Ýani diýetini berdiler. Musulmanlar çende etdi öz ortasynda. Soň diýer ýaňky Beni Kulab diýen mantyka ýahudilere Pygamberimiz hun baha berdiler. Amma hun baha bersedem bular biakyllyk etdi. Nädip? Bular diýer hunu, ýaňky intikam ganynda gaýynýotylar. Şo boldy ki Pygamberimiz aleyhissalatu vesselama hujum etjekdi, öldürjekdi Pygamberimizi. Hudaý nahasta, ana şödüp soň bolsa gazwaýa Beni Nazir gelýär. Enşalla gelýän kysmatda aýdarys. Gazwaýy Beni Nazire sebäp bolan ana şul illet boldy. Ki iki däne nefer bulardan ölente, olam bildirilmän, ýani nafahmlyk bolup ölente, hunbaha-da berdiler, bazam bular durmadylar. Ana şödüp, ýaňky Gazwaýy Beni Nazir bolýar. Näme boldy? Gazwaýy Beni Nazirde Pygamberimiz kamýap boldy. Ýahudlar Beni Nazirden haýdady. Besde mantyka u daragtlar u ekinler Pygamberimize ashaba galdylar. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.